Dawut pygambere Allah Taala daglary tesbih aýtdyrypdyr. Guşlary tesbih aýtdyrypdyr. We Hudaý Taala emr edipdir, I'malu ala Dawuda şukra. Eý Dawut pygamber we içerisi, Allaha şükür ediň diýipdir. Eý hajy dädele, eý molla jalla, eý sofyla, eý jawan oglanla we eý gowy adamlar, eý türkmen ili. Bu Allaň söýen bendeleri näme etipdir? Hudaý bize şu gadar nygmat berdi we Hudaý bize emr etdi şükür ediň diýip aýtdy diýipdir. Dawut pygambaryň bir namazlygy, namaz okaýan, ybadat etýän otagy barmyş-da. Dawut pygambar içerisi bilen oturyşypdyr. Gelinler, gyzlar, oglanlar, Süleýman pygambar, Süleýman pygamber-de Dawut pygambaryň ogly-da. Hemmesi üýşüp maslahatlaşypdyrlar. Kana musalla ali Dawud lem yahlu min qaimin yusalli leylen we naharan we kanu yetenawabunahu. Maslahatlaşypdyrlar. Şu namazlygy, bir namazlyk bar-da, Dawut pygamber üstünde namaz okyýar. Şu namazlygyň üstüni gije-gündiz bir lehze, bir wagt boş goýmaýly diýipdirler. Hamana Dawut pygamber gijäň deslapky üçden birini namaz okysa, turuzýanmyşdyk Süleýman pygamberi ohm ol okyýanmyş. Göwre hasta bolandan soň Süleýman pygamber hamana ogluny turuzýar, galanyny şo tat namaz okymaly. Ondan soň gün dogandan soň hamana o geline aýtýarmyşdyk indi sen namaz oky. Ohm ogluna aýtýarmyşdyk sen namaz oky. Hoşa namazlygyň üstün boş goýmaýarmyşdykle. Hudaý muny emr etmändir ha siz şeýtdäň namaz okydaň duruň diýip. Bula şoň hoşlugyna, Allaň razyçylygy üçin şükür bolsun biziň içerimizden diýip, içerisi şo jaýy boş goýmaýanmişdikler-de. Ondan üçin biziň-de fykh hanafymyzda, bärde-de şu mahal öz mezhebimizde-de mollalaryň bir okaýan kitaby bar, mübärek kitap. Hidaýe diýip bir mübärek kitap bar. Dünýe boýunça hanafi mezhep-de okaýar, başga mezheple-de biz hanafi mezhebi tanyjak bolsa şu kitaby okaýar. Şonda dagda bar-da, we in nudibina ileýh diýip. Bir musulman adam öý bejerýär-de, jaýly bolýar. Bir otagy, şu taýy namaz okulýan ýerdir diýip, ýa gadym adamlar dagy bir guşeden namazlyk ýazyp goýýarmyşdyklar, oglan-uşak girip-çykyp duran otag bolmasa. Bir namazlyk şony göreňde namazhana we namaz okulmalylygy ýada düşüp durup, şoň bir nury berekedi bolar ýaly. Oglan-uşak hasalamajagyny bileňden soňra emma bir öýüň guşesine hatda namazlyk ýazyp goýsaňda mustahap zatda, sogaply zat, öýüň nuruny berekedi barda. Dawut pygambaryň bir otajygy barmyş, içerisi şu 24 sagadyň içinde bir sagat boş bolmaýarmyş. Mydam biri namaz okyp duranmyş-da. Adamyň-da, şu mahalla musulman adam bir otagda namaz okaýan, namazhana diýýäs-dä biz bärde, kazalaryny okysa, şo taýda namazlyk ýazyk bolsa, tesbijigi bar bolsa, käde nefil okysa, Kuran okysa, Allahy Züljelalyň zikrine girse, ferişde ýanak bolup otursa bir mustahap zat-da, şony teýýarlap goýmak-da. O gürrüňden çykaýly. Dawut pygambaryň gürrüňi. Ve fi rawaýati Ibn Abi Hatim enne Dawud ala nebina ve aleyhi salatu vesselam kale ya Rabbi keyfe eşkuruke ve şükru ni'metun minke. Kale subhanehu ve teala tekaddeset esmauh El-ana şekerteni ya Dawud hine alimten ni'me minni. Hudaý Taala, Eý Dawut, sen şükür etýän bol diýipdir. Dawut pygamber şu ybadatgasynda otyka öz-özi aldyrap, öz-özi Allaň azamatyndan ýygnanyp, adam näçe Hudaý kän tanysa kän ýygnanýar-da Allaň azamatyndan. Eý Rabbym Allah diýipdir. Sen emr etdiň maňa şükür et, elhamdülillah aýt. Allaha şükür et diýip emr etdiň. Men şükri ýerine ýetirip bilip başarjak däl diýipdir. Näme diýip, maňa nygmat berdiň, men muňa şükür etjek diýipdir. Şu şükür etmegime towfyk berdiň, muňa-da şükür gerek diýipdir. Şu mahal şu mübärek jelesede otyrys, Allaň towfygy bilen otyrys-da. Bikarlykdan-a oturamyzak, töwerekde bikar adam kän. Allaň towfygy bilen otyrys. Elhamdülillah, muňa-da şükür gerek. Şükre-de şükür gerek, men näjele eteginden çykaýyn diýipdir. Ýaradan Beýik Alla aýdypdyr, Eý, Dawut, çyn şükri sen şu mahal etdiň diýipdir. Ýagny, her kim aýtsa, Eý, jan Hudaý, men-ä şükür edip tüketip biljek däl seň nygmatyň eteginden diýse, çyn şükür eden adam şo-da. Gaýta aýdaýyn. Her kim, Eý, Rabbim, Alla, iman nygmaty bize beripsiň. Muhammet pygamber nygmaty bize beripsiň. Kuran mukaddes kalam nygmatyň bize beripsiň. We bi Tamam nygmatlary bize beripsiň diýip, Eý Hudaýa muň şükrüniň eteginden men çykyp biljek däl diýip, öz-özi adam utansa, Hudaý Taala öz lutfu, fazlu, keremi bilen şo bendäm çyn şükür eden bende diýjekdir. Aý men okaýansam, aý özüm kän zähmet çekensem, wah, men gijäm gündiz edip okydym ahym, wiý, men kän musafiratlar çekdim ahym diýip, özünden özünden görmek gowy zat däldir. Wiý, men kän derlem dökdüm ahym diýip. Öten agşam bir kiçijik üýşmelekde otyrdym, şonda bir ýaşuly adam aýdýar, bir adamlaň bahylçylygyndan, gysgançlygyndan we şonda Bir azajyk sahylyk et garyp-gasara diýip aýdamyzda, ol aýdardy diýe, Gije-gündiz derim dökdüm ahym diýip aýdardy diýe. Allaň fazly diýmelidi. Allahy Züljelalyn nygmaty diýmelidi. Allah Taalaň fazly diýip aýtmalydy. Wah men gije-gündiz derim dökdüm ahym mundan çürim diýip. Hatda Karun näme diýipdir? Hazreti Musa aýdypdyr, sen ýagşylygyňy et-da diýipdir. Gala innema utituhu ala ilmin indi. Karun aýtdyr, men nädip sadaka bereýin diýipdir. Öz ylmym bilen ýygnadym bulary diýipdir. Men özüm ýygnadym ki, nädip bereýin men halka diýipdir. Aý özüm okydym, aý men gijäm gündiz etdim, aý men näme etdim? Allaň nygmatynyň beraberine küfran etmekdir, şükretmesizlikdir. Allaň söýmeýän zadydyr. Ulukan din terbiýetidir. Kime gerek? Hem kepleýäne, özüme mäkäm gerek edep we hemmämize-de gerek edepdir. Allaň azamatynyň beraberine Allaha köp şükür Elhamdülillah. Subhaneke ya Rabbi lekel hamd. Subhaneke we bihamdike ala hilmike ba'de ilmike. Subhaneke we bihamdike ala afwike ba'de kudratike. Geçen hepde geçendir. Arşy göterýän ferişteleň tesbihi şu. Hudaýa sen öwüp töketip boljak däl diýdigi. Sen güýjüň çatyp otyň azap bereňak diýdigi. Sen güýjüň çatyp otyň mehriban bolup otyň. Günäleri görüp otyň geçip otyň diýdigi. Asyl wezipemiz şudur. Tebäregiň ahyrky aýasy näme? Kul araýtum in asbaha maukum gawran femen ýetikum bima'in ma'in. Hudaý aýdýar, Allah Taala aýdýar, şu suw sogulsa, suw ýok bolsa, kim suw getirer size diýýär. Aýdyň jemaat, Allahu Rabbul Alamin. Allah getirer. Emma bir danyşment geçip barýanmyşdyk. Şu aýat okulyp duka. Şon bir ustat mekdep okutýan molla, mekdep okutýan bir ahun mollalaryny okudyp duranmyşdyk da tebärek öwretip duranmyşdyk. Femen ýetikum bima'in ma'in. Oň şägirdi de femen ýetikum bima'in ma'in. Kim size suw getirer? Hudaý suw bermese diýdigi-de, bir danyşment, bir tähsilkerde, sowatly adam aýdypdyr. Ýe'ti bil mi'wel wel fus, küleň palta bolsa, suw tapyp bolar diýipdir. Fezehebe ma'u aýnihi fi tilkel leýle we amiýe, el-iýazu billah minel jeraet alallahi azze we jelle. Palta bilen diýipdir, küleň bolsa ýeri gazyberseň, etegräk gidiberseň, suw taparsyň da diýipdir. Agşam ýatypdyr, dişinde bir zorly adam ýumruk bilen oň gözüne urupdyr. Sen suw tapýan bolsaň, öz gözüňden suw tap diýipdir. Oýanypdyr, görse iki gözi sogulypdyr, kör bolupdyr gözi. Sen güýjüň bar bolsa pil küleň bilen ýeriň eteginden suw tapyp ýörme diýipdir. Sen öz gözüňden suw çykar-da diýipdir. Gözi gurypdyr, ikisi-de tamam bolupdyr. Ýogsa, ýogsa Allah Tagalaň bir wädesi bar-da, Iza ahaztu kerimetey abdi fid-dunýa lem yekun lehu jezaun indi illel jenneh. Eý dahalaha ma'as sabikin. Ýogsa bir adamyň gözi elden gitse, bir adam gözi kör bolsa Hudaý aýdypdyr, şony jennete irden jennete girer diýipdir. Bir çagalar bolýa doganda gözi ýok bolup dünýä gelýä, ýa soňram bir adamlar gözi ýogalýa, Hudaý olara wäde beripdir, kyýamatda hesap kitapdan önçä jennete girer diýip. Emma ýaňky adama şony höküm etip bolarmy? Ýaňky adam Allaň gahary bilen şeýle bolupdyr. Ony Allah kyýamatda näme emr eder, Ýaradanyň özi biler ony. Ýogsa bir adam gözüni elden berse, Allahdan sowgat-da, emma ýaňky Allahdan sowgat däl-de, Allahdan gahar-da. Ynsan meger näme hetdi bar edafa keplemäge, o-da Allaň, Allah Tagalaga we Allah Tagalaň gudrat kelamynyň baraberine. Eý musulman! Ynsan jany sag bolsa, hakly huşy salym bolsa, maly-da bar bolsa, jemal owadanlygy-da bar bolsa, töwereginden-de el çarpýan-da bar bolsa, Allany ýatdan çykarsa gaty hor bolar. Gerekdir şoňa Dawut pygamber kyýal näme diýmeli? Elhamdülillah. Hudaýa bu nygmatlary beripsiň men eteginden çykyp biljek däl diýmeli. Ah Resulullah jandan aýdaýly. Wah derman tek beşeriýetde amalynda, Allahdan gorkmada, hoş ahlakda, edepde, terbiýetde, tamam zindigisi mu'jiza we beşeriýete tek bolan, äleme rahmat bolan Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam. Kana iza atahu ma yakrahu yaqul Elhamdülillahi ala kulli hal. Heý bir agyr musibatlar üstüne gelende-de Hudaýa şükür hemme ýagdaýda diýenmişdi. Agyr agyr ýükler üstüne düşende, agyr agyr narahatçylyklar gelende näme diýenmiş? Elhamdülillahi ala kulli hal. Hudaýa köp şükür jan Hudaý hemme ýagdaýda şükür etýändirin diýenmiş. Hemme ýagdaýda şükür etýän diýenmiş. Hemme ýagdaýda şükür etýän diýenmiş. Hala imtihanatynda kabul bolsun, hala kabul bolmasyn. Hala işe geçsin, hala işe geçmesin. Eger bir zenana men işe geçdim diýip, işe geçenden beýlek ärini indemejek bolsa, Allaň rahmet nazaryndan gaty gaçar, gaty hor bolar. Eger erkek men işe geçdim diýip, ýokarkyrak ýere geçdim diýip-de zenanasyny indemejek bolsa, Allaň rahmet nazaryndan gaty gaçar. Meger Muhammed Resulullahyň zenanasy enemiz Hazreti Hatije dälmi? Oň mysallary ozal kän geçdi. Resulullah janyň ah derman ýaşaýşyndan. Eger men palan boldum diýipdi, men palan boldum diýmäge adamyň ýagdaýy ýokdur. Men palan boldum, men näme boldum? Bola bilsek Allaň bendesi bolmaly. Her ýagdaýda-da bolsa wezipemiz bendigi we özümizden gaýryga haýry ýetirmek. Ynsanyň ynsanyýeti şonuň üstünde-de her ýagdaýda bol. Ondan çürim beýik pirler aýdypdyr. Allaň dostlary we Hudaýy hak tanaýanlar aýdypdyr. We Hudaýyň dinini çyn tanaýanlar aýdypdyr. Bir är zenanasyna iş buýursa, Men seň äriňdirin diýip buýursa, guldurlyk bolar, tekepburlyk bolar. Iş buýursa edep berme niýet bilen buýursyn diýipdir. Bir däde ogluna iş buýursa, Men seň dädeňdirin diýip üstüne üstemläp keplese, Hudaýyň ýanynda gowulyk bolmaz. Edep berme niýet bilen buýursyn diýipdir. Bir ussat şägirdine iş buýursa, bar palanjan palan zatlary sübürişdir diýse, bejerişdir diýse, demleşdir diýse, men ussat bolansom, men müdir bolansom buýurýan diýse, Allaň ýanynda günäkär bolar diýipdir. Eger bir pir, eger bir mürşit, eger bir ulukan Hudaýy tanaýan adam soflaryna iş buýursa, men piriňiz bolansoň size buýurýan diýse, Allaň ýanynda günäkär bolar diýipdir. Edep berme niýet bilen buýursyn diýipdir. Saýlanmana haky ýokdur adamlardan diýipdir. Pakat şulara terbiýet bolsun, nefsi döwülsin, ynsanyýeti tanysyn, hyzmat nämedigin bilsin, hyzmat pygamberleň ýoludygyn bilsin, hyzmat etseň Allaň ýanynda äziz bolýanlygyň bilinsin diýip, şol terbiýet bilen iş buýursyn diýipdirler. Eý jemagatlar bu gürrüňleri tala bilen ýazmaly. Tala näme bolupdyr bu gürrüňleri jennet suwy bilen ýazylyp goýulmaly gürrüňler. Harydar gerek bu gürrüňlere. Bu şu mahalky aýdan gürrüňim agyr gürrüň. Ýöne Hudaý üçin din gürrüň tätil bolmaly däl we aýdylman galmasyn we ýakan tutulmasyn diýip we aýdylyp otyda şu mahal hyzmatyňyzda. Ýogsa derhakykat bu gürrüňler bir forum indi tätil bolup barýar. Bir forum bir nöwi tätil bolup barýar bu gürrüňler. Emma Allaň dini hiç wagt tätil bolmaz. We Allah bir adamlara aýdar, gursagyna guýar, aýt diýer, aýtmaly bolar. Allaň kelamy ýörüp durmaly. Men diýmäge adamyň hiç kimiň ýagdaýy bolmar. Hala müdiriýetde, hala etekde. Hala riýasatda, hala etekde. Allaň bendesi bolabilse, Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Bendesi bolmaly. Muhammet pygambere Allah şony aýdyp otyr. Abduhu we rasuluh. Bendesi bolmaly diýip. Ýaňky adamy gözleň, öz ylmyna, öz felsefesine tekepburlyk edip gözüne ellem beripdir. Bar gözüne ellem bermändir, sen salymmyşdyk. Nagat bihaýalyk Allaň azamatynyň beraberine, Hudaý Tagalaň izzetiniň beraberine. Eý jemaatlar! Kaşki meň şu gürrüňimi dünýe boýunça zenanalar, hususan jawan gelinler, gyzlar we jawan oglanlar, hiý bolmasa türkmen il kämil şuny eşitselerdi-da. Süleýman pygamber patyşady. Patyşady, pygamberdi. Dädesi-de patyşa pygamberdi. Şu gümmediň ilerisinde daglar bar. Şu daglar ýaly altynlar barmyş. Belgis sag gelýärka Süleýman pygamber emr etipdir. Şoň ýoluna fakat altyn düşäň, tala düşäň diýipdir. Aňalsyn, gudrat bardygyny bilsin diýipdir. Emma hemme ömri näçe bolupdyr? 53 ýaşynda dünýeden geçipdir Süleýman pygamber. O-da Beýtül Mukaddes we Mesjidi Aksa. Şony kämilleşdirip duranmyşdyk. Şoň kämilligini-de görmändir-de. Içinde namaz okaýar ýaly bolupdyr-ha. Ownuk-döwnük işleri kämil bolmaka dünýeden geçipdir. Dünýede hemme zat adam ýürek diýýäniň bolmaýar-da. Dünýeden adam hemme arzuwlaryna ýetip bilmeýär. Näme hom? Muny hemme kişi bilýär. Näme homlygynyň bir dersi şi, men özüňe ýetişmeli, Özüň gowy saklamaly, özüň gowy gözlemeli. Dogry gürrüň, muny men sen aýdyp ýörmeli-dä. Din şony aýdýar, Allah şony aýdýar, Resulullah şony aýdýar. Dähreti gözle, istinjany gözle, gusly gözle, namazyňy gözle. Musulman adam. Innallaha taala yuhibbun nasikan nazife, hadys şerif bar, Hudaý taala bir adam ybadat edip arassaja bolsa Hudaý şony gowy görýär diýýär. Din muny aýdýar. Emma özüňe ýetişmeli diýip-de günä ýerden özüne ýetişse gaty hor bolar. Günä ýerden özüne ýetişse gaty hor bolar. Özüme ýetişjek diýip-de özüňe ýetiş. Emma içiňdäki niýet päliň harap bolama. Içiňdäki päl, niýet bernamaň üýtgamasyn. Owal özüme gerek gürrüň, soňram hemmämize ak nesihatdyr. Adamyň niýeti salym bolmaly. Niýet näme? Ýoly dogruja bolmaly. Iki-üç hepde mundan ozal mysal aýdandyrys. Bir adam mysafyrata barýan bolsa, ýol bilen bolmaly-la. Emme aý özüme ýetişjek diýip, ýolda, ýola barýarka, ýolda jeňňele düşüp, özüme ýetişjek diýip jeňňeliň içindäki baglara güýmense, jeňňeldäki bilbillere güýmense, jeňňeldäki bewüslem temeşiklere güýmense, jeňňeldäki owadan güllere güýmense, ýoldan galar, heläk bolar. Ýoldan galar, heläk bolar. Hamun gowy ýoldur. Şo dogry ýoldur, adam özüne ýetişsin Allaň halal eden ýerinden. Hudaýyň ejaza beren ýerinden. Niýet salym bolsun. Aý men näçe ýyl adam bolup gezdim diýýärdi hamana birnäçe hususan zenana jemagatyň içinde. Ozal obada ýaşaýarmyş, indi şähere gelýär, görse rahat günä etseň boljak. Oň birnäçe boýdaşlary tapýar. Aý näçe wagt adam-da bolup gezdik-da diýip, indi döwregindäkileri güldürip, indi günäler bilen özüni hoş etjek bolýar. Indi günäler bilen özüni güldürjek bolýar. Oňa muňa kän bahanalar tapylýar. Äri hamana muny indemeýär, äri hamana muňa mähebbet etmeýär, ýa ärine zulm etýär, ýa eýni bereks erkek zenanasyna gije ikiden bäri öýe gelenak, öýe dogry harjy berenak, dogry aýlygyny getirenak, hemme pullaryny daşarda harç etýär, ýa parh etmeýär be. Men hoş geçirjek, aý özüňi gowy saklamaly, aý özüňe ýetişmeli diýip-de kyýamatyny ýakamasyn. Kyýamady agzap ýörme, dünýesini ýakar. Dünýesinden lezzet almar. Gysgaça aýdaýyn we şu gürrüň menen şu gijäni tamam edeýin. Eý ýaş oglanlar! Eý türkmen jawan gelinler we gyzlar! Eý türkmen jawan oglanlar! Hamana bir zenanalar, bir gyzlar we gelinler ýa är bar ýa ýok. Ýa bir jowan erki adamlar şi şähriň içinde ýa başga ýerlerde mydam hoş geçirýäler-da, gülüşýäler we gündagşamda şaýat oturyşyklary-da bar bolsun we şaýatda wagan bagyşlaň haram içgi-de içýän bolsun, şolary bar hoş geçirýä diýip aýdýaň. Şolar ýüreginiň eteginde mydam hesretde, mydam ýangynda, mydam ýüreginiň etegi tütewli. Tä bir gün sen ýanak sada ýaşasam da diýip. Emmä tekepbürligi, gurury döwülmesin diýip, şony aýtman dünýeden ölüp gitýäda. Men şuny Allaň azamaty bilen and içýän, şoň ýüreginde şo zat bada. Näme bar şol adamyň ýüreginde? Şo ýüreginde bar, şo günäň içinde gelin, gyz, erkek bar, gün agşam oturyşýa, namährem menen, ýa meselen bagyşlaň şo haram zady içýädem, hemme ýagdaýlaryny edýä, aý bi meşrup, bi şarap dara diýýä, at goýýa, ýa bi şarap dara, bula meşrup diýýä. Pygamberimiz aýdypdyr, Ahyrzamanda bir adamlar bolar, arak içer, başga at dakar diýipdir. Ýöne arak içip durandyr. Allaň haram eden zadyny içip durandyrlar diýipdir. Aý bi falan nära diýip içýä, şolar bar, ýüreginiň eteginden ýangy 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 ot geçýä, sen ýanak sada musulmanyň zendigisi ýaly birje gün zendigim bolsa-da diýip. Pikiriňe dag düşamasyn, şolar gülüp gezip bämika diýip. Pikiriňe dag düşamasyn, şolar hoş geçirýämika diýip. Ýangy-ýangy ýymryk ýaly ýymryk ýaly ýüreklerinde düwün bardyr, haýp ony saňa aýtmaýada. Näme diýip aýtmaýa, indiki hepde Allah köklediginden hyzmatyňyza ýetirerin. Muny kime aýdýan? Öwwelina belkim şu gürrüňli gulaklaryna barsyn. Bar barar barmaz o Allaň eradasy bilen. Ol äfetlere girmedik jowan aýal doganjygym oňa da girişama. We türkmen jowan dostum we beýleki musulman doganlar. Allah siziň iki dünýäňiz abat etsin. Hudaý size hemmäňize bihesap jenneti jawidan bersin Allah Taala. Şu zamanda dagy şeýtdirip gyşyň gijelerinde Hudaýyň mukaddes kelamynyň tefsiri aýdylýanmyş diýipde ýygnak edipsiňiz. Hudaý size jenneti firdewsde mundan owadan oturmak nesip etsin.